36 jelese dersi Sunan-ı Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bardyk ahyrky derse inşallah taala Ebwab-ı sıfatil kıyamet Kyýamatyň ýagdaýlaryndan Pygamber Huda aleýhissalamyň aýdan keplerini Ymam Tirmizi rahmetullahi aleýh üýşüripdir. Ştada bir imansyz adamyň gürrüňini getiripdir. Bir imansyz adam bu dünýeden imansyz geçipdir. Awwal ýaşap beren wagtynda-da imany ýokmuşdy. Öwläp kyýamat bar. Direlmekligi boljak, şony Hudaý teberek we taalaň ýanyna eltiljek. We Allah teberek we taala şoňa beren nygmatlaryny aýtjak. We şo ýagdaý iştada Pygamber Hudaý salam aýdypdyr. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu we an Ebi Sa'idin radıyallahu anhu kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yu'ta bil abdi yevmel kıyame feyekulu lehu ertir gün bir bendäni Getiriljek, Hudaý tebarek we taalaň ýanyna. Feýekulu lehu, Allah tebarek we taala oňa aýtjak, Elem ej'al leke sem'an, aýa men saňa gulak bermedimmi? We basaran, meger men saňa göz bermedimmi? We malen, meger men saňa mal bermedimmi? We weleden, meger men saňa oglan-uşak bermedimmi? We sahharta lekel en'ame wel harth, saňa nagadar mal-gara berdim. Ýer-ýurt berdim. Wa terektuke ter'asu, sen şyporymdyň, ki dünýede sen başlykdyň, reisiň. Wa terba'u, ondan soňramda sen men reis diýip şo zaman jahiliýetde kafirleň arasynda malyň dörtden birini alýan şekildemişdik. We sen şyporym olardan mal hakym diýipdi, ony alardyň. Fekunte tezunnu enneke mulaqiyyun ýewmeke hada, hiý bir gümäniň bardymy? Oýuň madym ki, şu gün meni Allanyň huzuryna, ki men seni ýokdan bar etdim, meni Allanyň huzuryna getirilip-de senden sorag-jogap bolar diýen gümanyň barmy diýip sorajak Hudaý Tagala. Feýekulu la, aýtjak diýýär, ýok, şeýle bir gün ki öwrüläp direlmeli, ýamaşan seň huzuryňa barmaly, Beýle bir zat meň asyl oýumda ýokdy, gümänimde ýokdy. Allah Teala aýtjak, Feýekulu lehu el-ýewm ensake kema nesiteni hada. Allah tebarek we taala şoňa aýtjak, Hemçinany ke sen bende bolup, dünýede meni Allanyň mülkünde ýaşap, meniň huzuryma gelmeklik seň ýadyňdan çykdy. Ýatdan çykardyň şu güni, eýni şo suratynda sen-de şu gün ýatdan çykaryljak. Ýagny Allah tebarek we taala azaba oklap, jähenneme oklap, külden şony nejat bermeklik diýen zady Hudaý tebarek we taala öz hakynda feýsal etjek we şony nejat berjek diýýär. We şoň hakynda aýaty Kuran gelýär. Şeýle bir adamlar sen şu gün ýeriň ýüzünde nagadar adamlar ýaşap ýa ertir kyýamaty boljak. Direlmekligi boljak şuny inkar edip beren adam kän. Esl ynsany ynsan etýän zat ynsanyň imany etigady. Ýöne eger ynsanyň ýüreginde fakat şu hakykat otursa, ki Allah Teala meni görüpdi we haçan öldürse öldüramany, öldürenden soňra-da men direldip ebedi maňa ýaşaýyş berjek. Şu bir eger şu şu ynsanyň wujudynda otursa, şol hemme zada ynsany kontrol etýär. Ve izâ qîle inne va'dallâhi hakkun ve's-sâ'atu lâ raybe fîhâ kultum kultum mâ nedrî me's-sâ'atu in nezunnu illâ zannâ ve mâ nahnu bimusteyqinîn ve izâ qîle her wagty ki şol imansyz kafirlere aýdyldy diýe. Inne va'dallâhi hak bişek Allanyň wa'desi hak ölenden soňra direlmeklik bar. We iza qila inne wa'dallahi hakkun wes-sa'atu la rayba fiha Kyýamat diýen zatlar geljek, onda kuçek derin şekki ýok. Şonda näme diýip aýtjaklar? We iza qila inne wa'dallahi hakkun wes-sa'atu la rayba fiha qultum Siz şonda eý kafirler aýtdyňyz, ma nadri mes-sa'a Kyýamat näme bolýar? In nazunnu illa zanna Biz bir güman etdik. Eý bolsa bolamaly. Aý gidip gelen barmy? Aý kim görüpdir ony? Wa ma nahnu bimustaýqinin. Olar ýagyn etmäpdirler diýen. Ki wagan kyýamaty bar. Allah tarapdan elan bolýar. Wa bada lahum seýyiatu ma kasabu. Wa haqa bihim ma kanu bihi ýestehziun. Tamam dünýede eden telekelikleri, amallary edipdirler. Şoň sezasy, jezasy olara aşkar boljak we elam ediljek. Wa qilal ýewme nansakum. Şu gün aýdyljak şolara, El-ýewm nansakum. Allah Teala men sizi şu gün ýatdan çykarjak diýýär. Kema nesitum liqa'a ýewmikum hada. Indi siz şu gün mulagat ýatdan çykardyňyz, şol günde siz ýatdan çykaryljak diýe kyýamat gün Hudaý saklasyn. We Allah tebarek we taala ýöne aýatyň yzynda özüni paklapdyr, ýagny men bulara zulum edemak diýe. Zalikum şu azap bi ennekum ittahattum ayatillahi huzwa. Siz Kurany, şerigaty, dini, aýyny masgara tutduňyz. Wa garratkumul hayatud dunya. Bu dünýäň zindigisi sizi aldady, Fel-ýewm la ýuhrajuna minha, Bu gün siz jähennemiň odundan çykarylmarsyňyz, we la hum ýusta'tabun, olardan hawa geliň siz toba ediň, ýene bir zat ediň diýip aýyljak ýer. Ýene bir zat teswiri çekdir Hudaý Taala. Ertir adam Hudaý tebarek we taala nauzbillah imansyz barsa, ýa ady musulman bolup munafyk barsa, o-da bir kafiriň biri. Ýa ady musulman bolup günäsi köpden köp bolup barsa, şonda ynsan başy aşak Perişan, haýyş etjek diýýär şony. Temenna etjek, ýa Allah meni öwürseň-de. Walaw tara idil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna we semi'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ýakyn etjekler şol adam. Walaw tara eger sen görseň şol gün ýa Allah Taala pygamberimize Idil mujrimune nakisu ruusihim ol wagtky mujrimler, kafirler, munafyklar köpden köp günä edip Hudaý Tagalaň huzuryna bararlar. Nakisu ruusihim başlary aşak, inda rabbihim öz Rablarynyň ýanynda. Allah Tagalaň ýanynda başy aşak hesap bermeli. Şonda görjekler jähennemi barmyş. Öwrüläp direlmeli hakmyşjyk. Şonda doga etjekler. Rabbena absarna, ýa Allah biz gördük hakykat. Rabbena absarna we semi'na. Hakykaty eşitdik. Hakykaty ýa Allah biz gördük. Indi näme et? Ferji'na na'mel saliha. Ýa biz yzyna öwür diýip haýyş çekeris diýip. Na'mel salihan inna kunna muqinin. Biz hakyky ýagyn etdik diýip aýtjak diýär. Biz şu gün hakykaty gördük, indi bizi yzyna öwürseň da, ýamaşadan biz amal etsek da. Allah Taala näme diýýär? Walaw şi'na la'atayna kulla nefsin hudaha diýýär. Eger biz Allah islesek, hemme adamlary hedaýat ederdik diýýär o dünýede. Hemme adamlary. Emma hedaýat kime üçin ýetýär? Hedaýat ol bir adamdan üçin ýetýär, käwagyn hedaýatyň yzynda bolsa. Öňde bir diýende, tur namaz okyda, Allah'ın towfygy bolsa okajak diýip aýtýar. Allah'ın towfygy näce bolmaz saňa diýip durlar. Hem sen Hudaý Teala galdyryp, efendim bana gosl etdirip, günlük bir dehek kyldyryp, onda onda kim namaz okym bolanda? Nagada adamlar böyle bela nisbet. Yani Hudaý men hidayet etsin da diýär da. Hudaý sen näce hidayet etmeli? Wagty mesjid azan çekipdi. Allahu ekber diýipdi. Hudaý ulakan diýipdi. La ilaha illallah, Allahdan başga ma'bud ýok, nefsiň ma'bud tutma, halky ma'bud tutma diýipdi. Hayya alel felah, nejat pitada, dünýede dä diýipdi. Tamam şi nedahay hidayet şala, bir adam gulak asjak bol. O diýe Hudaý men hidayet etse diýe, meni hidayet boljak. Hudaý men hidayet etsin de, Hudaý sen näçe hidayet etmeli onda? Kuran gelipdir, pygamber gelipdir, şerigat gelipdir, akyl beripdirler. Günde günaşa aýdylyp dur, diýilip dur, çagyryp durlar. Ýene sen meni hidayet etse de, "Walaw şi'na" Allah Taala näme diýýär? "Walaw şi'na la'atayna kulle nefsin hudaha." Eger biz Allah islesek, her kimiň hidayetini bereris diýýär. Ýöne walakin haqqal kawlu minni la'amla'anna jahannama minel jinneti wen nasi ecmaîn. Allah Taala Allah Taala aýtýar, menden bir söz geçdi diýýär. Jynlardan bolsun, ynsanlardan bolsun, olar ki meni Allanyň aýdanyna, kitabyna, pygamber sözüne gulak asmadylar, jennet, jähennem şodur şolardan doldurjak diýipdir. Jähennemi şolardan şolar doldurjak. Elan boljak. Faduku bima nasitum liqa yawmikum hada. Şu gün siz ýatdan çykardyňyz. Bu gün siz-de ýatdan çykaryljak diýip aýtjak diýip. Şu taýda musulman dogan Hedaýeti isleýän adam hedaýete taby bolmaly. Hedaýete taby bolmaklyk näme? Nefsiňe ters durmaly. Nefs diýip bizde bir duşman bar. Şam her kim öz şu nefsini ýeňi bilmese, ol hiç wagt Hudaýy dogrudyp bilmez. Sen şu täçi dokujak bolsaň, hiç zat ýok, gyzgynjak peş, peş ýanyp dur, gyzgynjak suw taýýar, hemme zat taýýar. Näme ters durmaly sen? Ukyňa Nebsiňe ters ukyňy goýmaly, gyzynjak ýorgany goýmaly. Metjide gaýtjak bolsaň, nebsiňi döwüp, dükanyňy ýapyp, işiňi goýup gaýtmaly. Şoňa meňzeş sen din ugurda haýsy bir iş etjek bolsaň, hetmin şu nebsiňi depelemeli bolýarsyň, ýogsam bolmaýar musulman dogan. Soňra Pygamber Hudaý salam bir gün bir däne Aýaty Kuran okypdyr. Ýewme izin tuhaddisu ahbaraha. Sure Iza zulziletil ardan aýat okypdyr. Ol bir güni ki, şol gün ýer öz habarlaryny berjek diýip. Pygamber Hudaý şu aýaty okyp, Etedrune ma ahbaruha? Bilýäňizmi ýeriň habary näme? Ýer habar berjek diýipdir. Ýewme idin tuhaddisu ahbara. Şu ýer keplejek, şol gün öz habarlaryny berjek. Bilýäňmi şo näme? Ony Allahu we Resuluhu alem. Hudaý bilen pygamber gowy bilýär. Ýeriň habary näme? Ýer näme habar berjek? Pygamber aýtdy, "Fe inne ahbaraha an teşhede ala kulli abdin aw amatin bima amila ala zahriha." Allah Taala şol her bir bendäň, her bir zenanaň şu ýeriň ýüzünde eden işini aýtjak, ki näme? En taqula amila kaza we kaza fi ýewmi kaza falan gün falan etdi, falan gün falan etdi. Namaz okydy, arada tutdy, zikr etdi, tilawat etdi, oýun çykardy, arak içdi, zyna etdi, falan etdi. Şu ýer aýagyň aşagynda Hudaý saklasyn, ertir kyýamat gün kepläp näme etjek ynsana şaýatçylyk berjek diýýär. Şu taýdan sen şo dykgat etýänsiň biziň türkmenleriň arasynda özi edilmeli zat. Ýöne bir jaýynda, biri jaýynda däl şoň ýöne. Namaz okaýandan soňra jaýyňy üýtgetmeklik, şaýat artdyrmaklyk diýýär şu. Namaz okaýandan soňra, sen şu farz okaýan daşda-da, sünnet pitat oky. Indi ýene sünnet okajaň, ýene sünnet pitat oky. Şu özüňe şaýat artdyrmak diýýär. Ýöne bir ýerde bar namazda gymyldaman oturmaly. Äfzeliň gürrüňi etseň şun gawy. O-da näme? Farz namazdan soňra gymyldamaly däl. Haman sen şu wagt indi ertir namaz okaýaň-da. Farzyňy okaýaň, ondan soňra sünnet ýok. Ikinden soňra, ondan soňra sünnet ýok. Ol bir namazdan iki yzynda sünnet ýok. Şu tada oturmaklyk afzal. Şu tada şon Pygamber sallam hadisi bar. Wagty bir adam namazdan faryg bolýar, şu oturan ýerinde otursa, turmasa, ta zamaniki dehreti pozulýança perişdeler şoňa doga etdirjek. Ýa Allah şuny bagyşla, şuny rahmatyňa sal diýip. Şu jaýyndan süýşmelilerden. Farz okaýandan soňra, ertir namazyndan soňra sünnet ýok, ikindidan soňra sünnet ýok, şonda oturan ýerinden süýşmesizlik gowy. Bir ýer süýşen bilen günäkärçilik ýok. Emma şony adat edilipdir-da, namazdan soňra derrew süýşülýär. Sünnet bar bolsa süýş, jaýyňy üýtget. Sünnet ýok bolsa otur, näme et şu sada? Oturyp-da bar ahym zikirleň zatlaryny etmeklik gerek. O biziň öz türkmençiligimizden gynansak-da, Biçdir ymamyň agzy gözelýär doga etmeden üçin. Halenki Pygamber Hudaý senden sorapdyrlar ki haýsy bir doga beter kabul bolmaklyga laýyk diýip soralypdyrlar soralanda onda Pygamber aýdypdyr ki ba'de salavatil mektube farz namazlardan soňra Dogaň beter kabul bolýan wagty diýýär. Farz namazlardan soňra. Onuň üçin ymam kindi ikinden soňra üç doga etýär. Ertindi namazdan üç doga etýär-de, şeýle. Yzynda sünnet ýok bolsa, şonda sen oturyp öz hakyňda zenan, oglan, uşak, mal gara şu oturyp doga etmäni öwrenmeli. Şu biziň o türkmenleriň ahynda ýok da. Biz ol Belüsistanyň milletinde biz görýäs, ýumruk ýalyndan ta 80 ýaşyna çenli Üýşüp-de bir doga etýärler, siziň dogaçymyz ýalak. Emma her kim özi oturyp ýalbaryp oty. Türkmeniň mesjidinde oturyp ýalbaryp oturan tapmak heý göre gyn. Beter gyn, men şo üçin göremek dogrusy. Ýaşululardan, ýaş kişilerden, molladan, ahundan kibar ahun namazdan soňra özi bir çete geçip bir böwri sygyryp ýalbaryp otursyn, heý bir tapmak kyn. Näme diýip, awalynda öwredilen zat şu. Ahun aga ämin. Kabul bolsun, oňam şo bilen çykyp gider diýýär. Şony inşallah özümize adat edineýliň, namazlardan soňram näme etmek şoň hakynda? Öz hakynda, hanymada, zenan oglan hakynda doga etmek. Elbetde şular iki gürrüň bar. Bir bolýar farz namazdan soňra sünnet ýok, ertir namaz bar. Oň ikindi namaz bar. Mundan soňra sen oturybermeli, näçe doga etseň edibermeli. Ol namazdan ikindi sünnet bar. E, namazdan ikindi sünnet bar. Muhtasar doga edip, sünnetiň okyp, ondan soňra doga etmek gowy. Ondan soňra doga etmek gowy. Şo näme? O da farzdan soňram bolýar şo da. Sünnetden soňra doga edende näme bolýar? Ýene farzdan soňram bolýar. Çünki Pygamber Hudaýdan iki däne hadis bar. Farz bilen sünnetiň arasynda kän wagt goýmarmyşdyk diýär. Muhtasar doga edip turarmyşdyk sünnete diýär. Bir bar, bir hadis bar. O bir hadis bar, farz namazdan soňra kän ahadisler gelipdir, doga etseň kabul bolýar diýip. Om ulamalar üçin ikisini üýşüripdirler. Yzyndan sünnet ýok bolsa diýipdirler, otur gabatda doga et diýipdirler. Yzynda sünnet bar bolsa pes farz bilen sünnetiň arasynda uzak fasla oklamany sünnetiňe meşgul bolup, ondan soň aýatul kürsi tesbihatyňy sanap, halan dogaňy etmeklik, şi etmeklik gawy diýipdir. Elbetde, bir adam farz namazyndan soň oturyp-da doga edende bilen, sünnetiň arasynda fasla oklanda bilen, munda-da hiç bir günäkärçilik ýok. Ýöne gawusy näme? Ondan sünnetden soň doga etmeklik. Allah tebije towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.